Salam watandaşlar. Menem şu soýuz döwründe nähili sistema, nähili iş ýerlerde şu çagalara, aýallara nämeler çagalar güni nähili bellenýärdi, profsoýuz profsoýuz bolnisalaryň profsoýuz işi nähili işleýärdi, şony gürrüň bereýin diýdim. Ynha, mysal üçin, men profsoýuzyň başlygy bolup işledim şo şo döwürlerde. Häzir ine sadige täze ýyl gelen wagtynda diýer, roditellere diýýärler. Siz bir paket podarka getiriň, Ded Moroza berýäs adyny tutup, ondan soň Ded Moroz size şo podarkany gowşursyn diýýär. Mysal üçin, Soýuz döwründe, ynha, näçenji ýyl? 75-nji ýyldan soň ta Soýuz Türkmenistan özüniň bagymsyzlygyny alana çenli, Soýuzdan aýrylanyna çenli profsoýuzyň, profsoýuz komitetiniň işleýşiniň ugruny size aňladaýyn. Profsoýuz işçileri aýlykdan her bir adamyň aýlygyndan profsoýuz işine aýrylan bir bukja bardy. O, mysal üçin, her ýylyň soňunda şo bukjadan haýsy meropriýatiýalara näçe pul geçirildi, näme işler edildi, haýsy meropriýatiýalar edildi, täze ýylda näçe sany çaga, mysal üçin, podarka berildi, täze ýyl süýjülerinden, ýa aýal-gyzlarymyzyň günleri bolan wagtynda şo aýal-gyzlara belli bir mukdarda her kimiň adyny tutup bir zat podarka edilýärdi. Sowgat edilýärdi. Şonda mysal üçin diýelim ki, bir öýde dört sany çaga barmy? Başga bir öýde iki sany bar. O bir öýde bir sany bar. Ýöne kämillik ýaşyna ýetenden geçenlerine berlen ýokdy şu. 12 ýaşyna çenli berilýärdi. Bir ýaşyndan 12 ýaşyna çenli çagalaryň metrikasyny alyp, şu dogluş hakyndaky şahadatnamasyny alyp, şolary ýazyp, şu şoň ejesi işleýärmi ýa-da kakasy işleýärmi, şonuň adyna Onam nähili berilýärdi? Mysal üçin diýelim, bir ýylda 480 sany ýa-da 450 sany çaga podarka berilmeli bolsa, şu her bir o ullakan Himzawod bar, mebelny fabrik bardy, mäskombinat bardy. O ýerde, koneçno, neftezawod bardy. O ýerde, koneçno, köpräkdir. Ýöne bolnisalarda priblizitelno 400 bilen 500-iň arasynda çaga bolýardy. Işleýän işgärleriň içinde. Şo çagalaryň soň gidýärdik, erinmän. Kökeleri seçýärdik. Haýsy kökelerden almaly? Şokoladlardan. Soň haýsy şokoladlardan almaly? Soňam apelsinmi, mandarinmi? Şo bir sany şokolady ölçäp, Mysal üçin, şo çaga şoň gramyna seredip, mysal üçin, 480 çaga bar bolsa, şoňa näçe kilo almalymy? Almaly. Mysal üçin, şo 20 kilo şokolad alanda, her bir çaga näçe şokolad düşýär? Şony şu spesialno komissiýalar sozdawać edip, komissiýanyň içinde on sany profsoýuz işgäri däl-de, şu her bir bölümden iki sany, iki sany kömege adam alýardyk. Şeýdip, podarkalary hemmesini doldurandan soň, aýratyn ýene bir Profsoýuzyň öz komissiýasy ýene mysal üçin her bir otdeleniýadan. şu zaweduşisi bolar, starşiý medsestrasy bolar, şondan bir gruppa edip, şo terezi bilen her bir paketlary ölçäp-ölçäp, otboroçny şu podarkalaryň içlerinem görüp, ýetmediginem otdelno goýup, şeýdip podarkalary taýýarlap, sklada goýup, şo skladda spesialnyý ýolkaly nogoda şo çagalary priglaşat edip, şo çagalary çagyryp şo ýolkalara Ded Moroz aýdym aýdyp, soň çagalaram şeýle bir höwes bilen şo nämä aýdym, tans özleri bilen zatlaryny edip, şo Ded Moroza Priblizitelno nirden alsaň şu oýunjakmy şu çagalary höweslendirer ýaly otdelno bir korobka sowgat berer ýaly oýunjaklardanmy kitapmy depdermi her dürli skaska kitaplardan soňam şo wagtlar kiçijik kiçijik höweslendiriji bir geýim zatlarymy alyp, onam profsoýuzyň şo pulundan wydelýat edip berilerdi. O döwürlerde ýa ene-ata sen bakja bäş manat pul ber, remont ediljek, ýa bolmasam ine bakja Ded Moroz podarka berer ýaly öýüňizden getiriň-de biz bereli oň ýaly zatlar ýokdy. Muny soň 30 ýylyň içinde Önüp-ösen ýaşlar üçin aýdýan. Bular piki şindi görüp gözüni açandan gören zady häzirki ýaly zatlar bolany üçin bular soýuz döwründe nähili zat bolýa zat diýip nawerno şu häzir nähili bolsa soýuzdam şoň ýaly oň ýaly däldi. Profsoýuz sistemasy işleýärdi. Diňe o Nowy god zatlary däl başga meropriýatiýalar mysal üçin diýelim Nowruz baýramlary bolsun. Ýa Birinji maý baýramy, Ýedinji noýabr baýramy, şolardam otdelno, soňam otdeleniýalaryň aralarynda konkurslar geçirilip, olaram şo konkursda birinji ýeri alan iň oňat goşgy aýdan gyzlar, erkekler, iň oňat dans eden, şoň ýaly kružoklar bolup, sahna goýan, şolaram profsoýuz pul wydelýat edýärdi. Soňam ine kesel bolup, operasiýa geçiren nämelerimiz bolsa, spesialnyý komissiýa baryp görýärdi. Şo wynuždenmi, şo bolnisada spesialnyý operasiýa bolan, indi operasiýadan soň bolniçnyda öýde galmalymy, şolaram pul kömegini berýärdi. Ine şulary aňlatmak istedim. Gadyrly watandaşlar, nesip bolsa, Hudaý halasa, täze Türkmenistan bolanda bularyň hemmesini ýene ýola goýarys diýip umyt edýän.